Nähili wideo gowy görünýärmi? Doňýarmy, doňanakmy? Ýazyň etekden. Aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hany ýazyň göräýliň wideo gowy gelýän bolsa gürrüň başlaýly. Maşallah Gafurjan tüwelemeden gijäň her otursa teýýar öz. Ýasamadym. Aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Gafurjan gowmy? Sag-aman otyň. Wideo gowy Gafurjan. Doňýan-a däldir. Boljakmy? Bu gapdalda TikTok bar. Bu gapdalda Instagram bar. Hawa. Adam bir goşulşak adam bolmaly. Bir göreýin, gelibilýän. Essalamu aleýkum ahun däde gowmy ýagdaýlaňyz. Waleýkim essalam we rahmetullahi berekatuh Elhamdülillah gowy gowmy özüňiz. Oňat Hudaýa şükür ahun däde. Seret ahun däde. Jan. Taryhdan biraz soragym barda. Sora. Şu taryhda köp rowaýatlarda zatda okaýaň welin şu Mälik Ajdar Sahaba diýip geçýär. Birde ýene bir nemäni okaýaň welin Mälik Aždar din duşmany diýip geçýärde. Şuny şu hakda bir aýdyp beräý Mälik Aždar hakda. Ho Malik bin Eşter ol aslynda Malik bin Eşter bi taryhyň gürrüňi meň öz habarym bolşuna görä Malik bin Eşter Hezreti Eli razyýallahu anhunyň ýaranlaryndan O şoňa kömekçi bolup geçen adamlardan. Elbetde ony ýamanlaýanlar ýok däl, ýamanlaýanlar-da bar. Ýöne meň eden tahkygymça şol adam Hezreti Eli razyýallahu anhu'a kömekçi adamlaryň biri. Şu hetde bilýän mundan izahy bilemak. Hä bolýa bolýa şi neme Abdullah bin Sebe bilen diýä dost bolup diýä şinali Hezreti Alyň goşunynda bolup diýä Syffyn savaşynda Hezreti Mawiýa bilen söweşip diýä şo Hezreti Aly zada duşman bolan diýä-de birde Hezreti Osmany öldüren nemelerden biri diýä-de. Indi özi bir zat barda taryhda ady taryh bize Bir habar gelmeli bolsa, Allah Tagala Kuranda öz pak kelamynda bize köp habarlar beripdir, Pygamberimiz beripdir. Oňam şu wagt Kuranyň-a indi hiç harf harfyň içinde kep-de ýok, gürrüň-de ýok, mutawatyr diýilýär, ýarym dünýä şek ýok, hemmesi Allah Tagalaň tarapyndanlygyna. Emma hadysa gezek galanda, Pygamberimiziň wagtyndan bärde ýalandan hadys döreden adamlar-da bolupdyr. Onsoň şo taýdan ähli-sünnetiň ulamalary şo başdan hadysa senet bekläp gaýdypdyrlar, gerek ýaňky ýalan tepleme hadyslar bar-da, taslama diýýäňiz siz oňa, olary gyraga goýup, şoň hakynda kitap ýazyp, bular derde degmeýär diýip, aça-aça elekden geçirip saýlap beripdirler. Taryh diýip duran zadyňda, taryhda ýaňky söýen-de ýazypdyr, söýmedik-de ýazypdyr. Omuň etibarly zady, Ýagny hadyslardan bärsi zatlary kän etekde. On şol ugurda bir zady bilmeli bolsa, zat etmeli bolsa, şol okyp goýupda şol adamlaň hakynda diliň saklamaklyk gawy. Näme diýip? Çünki ertir kyýamat güni meni senden Malik bin Eşterden ýa bir zatdan ýa Hezreti Muawiýaň jeňinden bir zadyndan sorajak bolup durlanak. Okylýa, görülýä taryhyň gürrüňi. Şu wagt hamana Ýezid bar. Ýezid ibn Ebu Sufýan. Hop şu Ýezit Hezreti Ymam Huseýn razyýallahu anhu öldüripdirmi? Dessur beripdirmi? Ýa-da ýok? Hatda şoň öldürilenine gynanypdyrmy? Ymam Gazali rahmetullahi aleý bäşinji asyr, bäşinji garnyň adamsy. Şoň Kimýaýy Saadet diýen kitaby men elhamdülillah bir wagt başdan aýak üç tarap okyp çykamda şo şo wagt ýani bäşlenji ýyl Şo wagt aýdan gürrüň şi taryh boýunça gelen zatlar diýýär, gaçyk diýýär, biri beý diýipdir, biri şeý diýipdir, biri şeý diýipdir diýýär. Bulaň hakynda diýýär diliňi saklamaly diýýär. Ýezit fasyk diýýär biz. Ýöne çyn şo edipdirmi, etmäpdirmi belli däl. Iki tarapda-da kep bar. Ol aýtjak bolýanym şu zatlaryň hakynda biz. öz dilimiz saklamaklyk gerek. Hezreti Ymam Şafii rahmetullahi aleýhden sahabalaň jeňinden sorapdyrlar. Hop, bir tarap Hezreti Emir Muawiýe razyýallahu anhu, o bir tarap Hezreti Eli razyýallahu anhu. Hulasy sahabalar hak üçin urşupdyrlar. Bir-birine bir gasty garaz bolup, ýene bir zat bolup, ýok. Hak üçin urşupdyrlar. Hak üçin uruşmaklyk diýen zadyň özi-de Kuranda Allatagala dokuzynjy aýat sureýe Hujuratda getiripdir, Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu Eger iki imanly taýfa uruşsala diýýär, mümkin bolman bolan zat taryhda, Hezreti Eli bir tarap, Hezreti Muawiýe bin bir tarap, bir-biriniň kebini düşünişibilmäni ara kepdirildi, kepdirildi pylana uruş bolýan zat, iki tarapyň-da niýeti haýyr ýöne. Oňa aýtjak bolýanym şonda Hezreti Ymam Şafii rahmetullahi soraýarlar ki, ýa ymam diýýärler, şi Emir Muawiýe bilen Hezreti Eliň arasynda bolan jeň hakynda näme diýýärsiň? Haýsynyňka dogry diýýärsiň diýeninde, onda diýdi, Tilke dimaun tehharallahu aýdina. Şular bir ganlar ki Allah Taala biziň elimizi şolardan saklady, biziň elimiz şo gana bulaşmadan bizi gorydy. Felnutahhir anha alsinetina. Biz dilimizi saklaýyn diýýärler. Oňa aýtjak bolýanym, şuny ýalak taryh boýunça okulan zatlary biz belli-belli bir zatlar bar, oňa şek ýok. Hemme, bütin ummat, amma Abdullah ibn Seba, aňyrsy ýehudy, oňa hiç bir gürrüň ýok, ony ýamanlamaklyga, millete tanytmaklyga, zatlyga. Emma ikiýüzli taraply adamlar bolýar, şu ikiýüzli adamlary, ýagny iki tarapdan söz gelipdir, şu sada gawusy biz dilimizi saklamaklyk, şo näme diýip, bu-da bize borçly, ertir kyýamat güni bizden bir soraljak bolup duran zatlar däl bu-da ýagny. Hawa şeýle. Boldy boldy ahun saňa rehmet bolsun. Bolýa özüň çykybilýäňmi? Hawa hawa bolýa. Özüň çykanda? Tadan başga geljek adam bolsa Mekan Mekandan öňçä başga bir nobaty bardy. Meret. Meret agaň nobaty Merede öňçä gördüm men. Esselamu aleýkum. Gowy Mahmut aga gowmy tapdyňyz. Elhamdülillah gowy. Gowmy özüňiz sag-aman tüwüňmi? Elhamdülillah. Allah kuwwat bersin. Diýsene kuwwat. Jan Meretjan işiň boldumy? Hawa Mahmutjan soragym bardy meň. Aýt göräýli. Mümkin bolsa. Aýt, bilýänmi? Şahymja öwlüýä barmazdy, şoň edep-tertibi barmy öwlüýä aýlanyşygyň, zyýaratyň? Hawa, öwlüýä aýlanyşyk, mazarçylyga barmaklyk, gubyrçylyga, gabrystana barmaklygyň özüne görä has tertibi bar. Awala, mezhep boýunça, hanefi mezhep boýunça gubyrçylyga, mazarçylyga erkek adamlar barmaly. Zenanlaryň barmaklygy dogry däl. Bu bir gürrüň. Ikilenjende mazarçylyga barmaly bolsa, palan gün barmaly, palan gün barmaly ne diýen gürrüň ýok. Halan günüň barybermeli. Ýa bolsa türkmen il arasynda diňe aý dokulandan soňra gidip ýene bir zat diýen ýok. Birje gürrüň ýok. Halan günüň, halan wagtyň barjak bolsaň barybermeli. Pygamber aleýhissalam-da şol Medine Münewwerede ýaşaýar, gapdalynda Jennetil Baky bar. Wagtlyn-wagtlyn şol öz ýaranlarynyň mylagatyna baryp, zyýaratyna-da, ýagny zyýaratyna baryp şolara haýyr-doga edermişdik. Elbetde, duşenbe bilen penşenbe bäzen sogaplyrak diýen bir gürrüň aýdylýar, emma o kepde beter bir çuňňur gürrüňine men ýetip bilmedim. Ozal beýläk baraňda bärden barýarsyň, baraňda şo tada mümkinçilik bolsa köwüşlerini çykarmaly, aýaklaryň zadyna rahat ýörüp biljek bolsaň, ýok, mümkinçilik ýok monda şol baraňda bärde hawa, şuny ýene aýdaýyn, salam bermeli. Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur, ýagfirullahu lena we lekum entum selefuna we nahnu bil eser. Manasy, Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur, eý, gabryň ähli ýatan adamlary, gabrystanyň adamlary, size saglyk-salamatlyk bolsun. Ýagfirullahu lena, Allah bizi bagyşlasyn. Entum selefuna, siz biziň geçenlerimiz. We nahnu bil eser, biz-de siziň yzyňyzdaky galanlar diýen gürrüň. Oşa suratynda, şo dak baraňda şoň otuny, zadyny ýolmaly däden, bag-bakja bir zat bolsa ýolmaly däden. Oşa suratynda gabyrlary depelemeli däden. Gabrynyň aralaryndan gitmeliden. Oşa suratynda otak baraňda bu kimiň gabryka, o kimiň gabryka diýip aýlanyşyp ýörmeli däl. Mazarçylyga barmaklykdan Pygamberimiz iki däne maksat aýdypdyr. Birä şo ýatan adamlara doga etmeklik parh etmeýär. Gybla garşy bakyp bar ahym sen has ýöne doga et ýa Alla şol bagyşla diýdi. Ýa alham oky. Haýsy bir sure okyp bilseň oky. Şo suratynda ýa mazarçylykdan bärräkde, öňünde gabyr bolmasyn, bärräkde iki rekat nefil namaz okyp, sogabyny şo ýatanlaryň ruhuna bagyş edip, şo ýatan adama doga etmeklik we birde kyýamatyňy şu suratynda ýada salmaklykdan çyn barylýar. We şo suratynda öz ataň bardyr, eneň bardyr, doganyň bardyr, baraňda şoň aýak ujunda oturyp, Şu şeýle, ýagny bir ýüzüne garşy oturmaklyk edepden, hormatdan şol. Gabryň öňüne baryp şeýle eliň gawşuryp durmak dogry däl, hatda diri adamyň-da öňünde eliň gawşuryp durmak dogry däl. Pygamber alaýhyssalam Ajamlaň patyşasy ýalak diýipdir-de, şu eliň gawşuryp durmaklyk, ol araplaň patyşasynyň gaýrylary ajam diýilýär, şolaň öwlerinde öz nökerleri, serbazlary ellerini gawşuryp durýan eken. Ola ýazdyrmaklykdan hadyslarda, rowaýatlarda nähi geligli, biz elimizi gawşuryp durýas diňe Allah teberek we taalaň öwünde we şo suratynda salam-da bereňde başyňy etek eňmeli däl, Esselamu aleýkum. Başyňy diňe bir Hudaýa eňmeli, başga adam eňmeli däl. We şo suratynda şol başga bir mazarçynyň hakynda ha başga bir has zat ýadyma düşenok, şu zatlar suratynda ha gelip-de soramda bäri şeýle çykyp gaýtýarsyň-da şeýle. Ahunjan şu ulama bolsa şuň hormatyna diýip dileseň bolýamy Ahunjan? We-de Ýatanyň hormatyna. Hawa. We-de hormaty diýip dilemeklik bolsa, biz bir adamlaň hormatyna diýip adyny tutmaly bolsak, at tutmaly bolsak, ol bir adamlaň adyny tutmaly ki, şolaň jennetiligi ýüzde-ýüz. Pygamberler bar. Goşa suratyny başda öz pygamberimiz bar. Goşa sonra aşeri mübeşşere bar. Pygamberimiz bir jennete buşan adamlar bar. Emma ondan bärdäki adamlar çünki bize gatyýet belli däl. Biz her bir imanly adamlary jenneti diýeris. Ýöne çünki gaty bize belli däl. Şu taýdan mutlak ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip Şu suratynda umumy suratynda doga etmeklik gelşikli. Şu suratynda doga etmek. Elbetde, hormaty diýip doga etmeklikde bir gabrystana barmaly diýen gürrüňde ýok. Oturan ýerinde her wagtda bolsa şu suratynda doga etmeklige ejaza bar. Elbetde, şi ýa aýtjak bolýanym, hormat diýlende käsine bir odyl galýar-da, nirde bar, falan bar diýip bilýäňmi? 89-njy aýat Sure-i Bakarada, Welemma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum we kanu min qablu yesteftihune alellezine keferu aýatyň, 89-njy aýatyň eteginde Sure-i Bakaradan ençeme hadyslar bar ki şo tada Pygamberimiziň dünýä gelmezliginden öňçe şo ýahudylar zatlar şo ahyrzamanyň pygamberiniň Hormatyna, sylagyna diýip Allatagaladan medet islärlemişdikde, oşa suratynda bar zat, ejazasy bar ýagny, ha oşa suratynda. Boldy Ahunjan, sag bol, taňa ýalkasyn. Bolýa, bolýa. Özüň çykybilýäňmi? Hawa, hawa. Özüň çyk onda. Hop, tasynda bir göreýli. Bir Eýran ýurdumyzyň-da bir soraglaryny göreýin. Haň göräýli. Hop, Gafurjan. شیخ صاحب فارسی حرف بزن عزیز معاف کنید اکثر اشخاصی که اینجا تشریف دارن اینا ترکمنن و این طرف هم ترکمن های ترکمنستان هستن دیگه معاف کنید فارسی حرف زدن یعنی کمترین فایده رو برای این عزیزان چون اینا متوجه نمیشن ترکمن های ترکمن صحرا و ایران متوجه میشن همین ترکمن ترکمنستانی عزیز متوجه میشن Türkmençe farsça kepli diye bir gapdaldan farsça kepli diye da bu göreyim bir tadan Hop. بعضی چوپانا گاو و گوسفندهاشون رو میبرن. Düşünmedim kardeş. Nereye ihtiyarlar? Düşünmedim. Hop, Türkmenistan'da olan başka bir yere geleyim ben gelebilse. İnane kenem. Hop, bismillah. Ýeke ýekeräk getirme bolýa. Ya Allah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Muhammet jan gowmyň? Ahun aga gowmy ýagdaýlar? Elhamdülillah. Tagam atyňmy? Janyň sagmy? Aýtmadyň maňa açsaň efir aýdansoň men gelerdim-dä häli. Men dogrusy efire girjek diýip gelemak bu wagt. Menä şo ýaňy Mowludhanylaň ahunlarynyň biri şo pygambaryň ruhy gelýä bir zat mümkinçiligi bar diýip şoň hakynda gürrüň bermäne geldim. Bu-da iri sorag-jogaba ýazdy. Aýtsaň ahuna. Hawa. Sözle. Jan Muhammetjan näme habar? Şabaşa gön geldim geldim ahuna. Hany sorag bir zat bolsa okyp ber aga. Bir gör. Ahuna sen şo inşallah şu möwlit baradaky orta atylan şübhäni birem şu ihtilaf bolýada. Hawa. Ýene şo şirki zady Gabyrparazlygy zady ýaýýarlar zat edýär tik tokda zatda birler tarapyndan. Indi inşallah şuny bir açyklap beräýdä ahuna. Men inşallah şuň hakynda ýakynda wideo gürrüň berjek bolýan. Ine taýýarlap goýdum. Bererin. Bu wagt ýene sorag jogaba giräýin men bolýamy? Bolýa bolýa ahuna inşallah. Bu taýda ýazylan sorag barmy? Sorag bolmasa sen çyk, o başga geljekler bar. Bolýa bolýa. Bolýa. Görüň edeli. Hop. Hä, bu tada musulman doganymyzyň biri diýipdir ki, mal-garany, sygyrlar zatlary ýaňky mazarçylyň içine salýarlar diýýär-de. Bi gaty bir biedepçilik we bu olar günäkärçilik ýagny bu dogry däl. Şoň Pygamber Mukaddes nähi edipdir gabyrlary depelemeklikden we hatda şol hadysda gelýär Pygamberimiz diýipdir, La tu'zi sahiba hadal kabr bir sahabaň biri ýaplanyp duran gabra ezýet berme muňa diýipdir diýýär. Ölen adamyň süňküni döwseň eýni diriň süňküni döwen ýaly ezýet görýän diýen gürrüň gelýär. Oňa şo taýdan mal-garany bele otlatmak, azap etmeklik bi gaty günäkärçilik dogry däl diýýär. Garagözüm sesim barýamy? Barýa Essalamualeýkum Amanulla. Waleýkim essalam we rahmetullah. Sagman otyrsyňmy? Allaha şükür gowudyr gowy özüňem. Gowy alhamdulillah gowy. Jan Garagözüm iş. Ahun aga birje bir birje soragym bardylaý sen bir wagzyňda öwlüýäde biri aýrylsa jynaza okap öýden äkitmeli öwlüýäde hiç hili aýat okamaly däl diýip wagyz edipdiň. Ýadyňa düşýärmi? Beýle bir zat men aýdamak, bu gürrüň dogry gürrüň däl. Şeýlemi? Bu gürrüň dogry däl. Elbetde, Onda ters eşden. Elbetde weli bir zat bar, mazarçylyga barýaň, ölini gömülýä, zat edilýä, onsoň şo tada hadys boýunça Şo tada sahabaň kefi bar. Sahabaň kefi boýunça bir düýäni öldürip, et zadyny bölünçä oturdaň Kuran okyň diýip sahabaň aýdan gürrüň bar. Şo taýdan gabrystanda oturyp Kuran okymaklyk biri ölenden soňramda ýöne muny lazym bilmeli hetmin okymaly diýmeli okan okar okamadyk okamar şo hetde bar zat. Meger O kefi men aýdamak ters düşünendirsiň gardaşym. Ýagny ters düşünendirin ýöne şo hökman kuran açyp dällänim bar aýat okalýara bir öli ruhuna bagş edip teberek ýasin okalýa Munda şony bir dogry eşitdim dämi? Munda hiç bir aýyp ýok. Aýyp ýok dä şoň üçin geldimle efiriňe aýyp barmy ýokmy soraýyn diýdimle. Ýok aýyp ýok munda kuran sen gabrystana barda Näme okyjak bolsaň okaýaň weli. Belki şu meň gapdalymda şo bir kitap bar. Şuňa Fazail Sadakat diýilýär. Şuň men hat çekip goýdum oňa. 125-nji sefesinde ştada Ymam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň bir ştada aýdan ýeri bar. Biri şo tada Kuran okyp duran ýaňky gabrystanda. Oňam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý ol adamy görüp gabryň gapdalynda Kuran okyma, bidgat diýipdir-de Ymam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý. Onam öwrüp gelýär kem diýýär, Muhammet ibn Kudama diýýär. Bu-da bir ulakanlaň biri. Ymam Ahmet bin Hanbelden soradym, sen palaýyny näce görýäň, palaýyny näce görýäň? Onda gawy adam, gawy adam, şeýle palaýy näme gawy adam. Onda şu şeýle şeýle maňa şeýle bir rowaýat aýtdy ki, nädekem Kuran falan falan okysaň aýby ýok diýip men hadys eşitdim diýýär-de. Onsoň şeýlemi hawa? Ony şo zady Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýh şo zady kefini öwrüp alyp, bar indi aýt şol adama Kuran okysyn diýýär. Onsoň şu zady Hanefi mezhebiň ulamalaryň ýazan kitaby şi. Indi şuň hakynda küllen bir hiç bir gürrüň ýok, dört mezhep boýunça diýip bar ahym fetwa-da beripdir ýagny şo jüre. Hä boldy boldy şony soraýyn diýdim Alla razy bolsun beýlekiler alaý. Bolýa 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 waleýkim sen çykar hozir sen çykar. Bolýa bolýa bolýa. Hop. Daňatar. Daňatar getireýli bolsa. Salam Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Salam aleyküm. Gawmyň. Şul tagamdan soň bir el göterip doga edilýär. Öňden bir kiçilikden edilýän zadymyz-da biziň indi şol. Şu nähili biz mysal üçin aýdaly ilki tagam dogasyny okaýas. Ondan soňra bir aýat okaýas Kurandan. Ýene Kurandan aýat okap bolup Magfirlini okaýas. Bu namazdaky okalýan Magfirli. Şul nähili şu barada bir aýdyp beräýseň. Bi Pygamberimiziň sünneti boýunça Hanefi mezhebiň ulamalarynda ýazan zady bar. Mirkat diýip biziň kitabymyz bar. Mowlany Kaýry rahmetullahi aleýhiň kitaby. Hanefi mezhep bir ýüz ýyldan da eýräk aňryrak geçen adam. Dagyk taryhyny bilemok. Ýaňky Afganystanyň ulamalaryndan. We Allama Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleýh Hindustanyň ulamalaryndan, Hanefi mezhebiň ulamalaryndan, türkmen il arada ikisi-de ynam edilýän ulamalardan Saaýa diýen kitaby bar. Şoň Amaly ba'dil faraidynda 261-nji sefesinde aňyrda Şuň üstünde gürrüň edip, açyklap aýdypdyrdy ki, Pygamber Hudaýsalam doga etdi taamda zatda, Welem ýerfe'a ýedeýhi, elini galdyrmady, ýüzüni-de sürtmedi diýýär. Om Hanefi mezhep boýunça gelen zat şi, tagam iýilýär, tagamyňa şükür gerek. Wagtyky Kuranda gelipdir, Summe letus'elunne ýewmeizin anin naim. Ertir kyýamatyn Allatagala şi berlen nygmatlardan sorajak diýipdir. Onsoň şonda sahabalar gaýga galdylar, Ýa Resulallah, şi iýer-içenden-de soraljakmy? Onsoň şi buz ýaljak suwdan-da soraljak diýen gürrüň arta gelip, Pygamberimiz şonda doga öwredipdir süräň başynda, Elhamdülillah, şükür Allaha, haýsy Alla, Ellezî Allahy ki, et'amena, bizi iýdirdi, we sakana, bizi gandyrdy, we jealena muslimin, bizi musulmanlar, musulman etdi. Ol şu pygamberimiziň dogasy her kim özi okymaly sünnet boýunça. Bu türkmen il arasynda edilýän zat bi gynansakda sünnete görä däl. Awwaldan edilip ýa edilip ýa hawa ýöne ýalňyş da. Ýalňyşy bir hulasa haýsy bir suratda gaýdypdyr bir topar ýalňyşlar. Şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly ýyl boýunça milliard milliard dollarlar harç bolýar. Ölä sadaka bermeli? Hawa. Öli ýaly han tamam? Hawa. Muňa gürrüň ýok. Ýöne pygamber sünneti boýunça, wah, garyp bar, ýetim bar, ýesir bar, muhtaç bar, bergili bar, bir zat bar, şerigat şolara eltip bermeli diýýär kitap. O biziň aramyzda bi milleti doýrup, üýşürip, çaşyryp, bu gün gyrky, bu gün ýüzi, kitaba görä de. Kitap muňa näme diýýär? Zyýafat, toý tutýaňyz diýýär. Ol bir ýalňyşlyk bolupdyr-da indi, şu ýalňyşlygy hop bilip edipdirler, bilmän edipdirler diýeli. Biz dowam bermeli diýen gürrüň ýok, gardaşym. Kitap boýunça sufraň başynda eliňi galdyryp doga etmeli diýen ýok, biri doga edip galany ämin diýmeli diýen gürrüň ýok, şu zatlar dogry däl diýeli. Şol at'amena we sakana we jealena minel muslimin. Ine, şuny her kim özi aýtmaly bolýar indi. Berekella. Her kim şuny özi aýtmaly. Wede bir zat barda. Men Hudaýyň bendesi, sen-de Hudaýyň bendesi. Hop, men Hudaýa şükür etmeli özüm, sen-de özüň şükür etmeli. Aýak ýola çykaňda, aýak ýoluna girmäkäň okymaly dogaň bar. Ahun okyp berenok, özüň okaýaň. Çykaňda-da okymaly dogaň bar. Hop, yzany Hudaý Tagala aýtdy, Elhamdülillahillezi ezhebe anniel elem, men okymaly. Metjide girjek bolamda men Allaň rahmatyny men okymaly dogany, çykjak bolamda-da şeýle. We şu dogany her kim özi okymaly. Gynansakda bar ahym, hop we-de bir ýalňyşlykda ortada bolupdyr. Şu wagt biziň öz türkmen sähramyzdaky bolan zady aýdaýyn-da. Türkmense bolanda näce uly tagsyryny bilmeýän baba bilýände kän. Şuny aýtmada gürrüň bar. Aýtsaň obadan çykyp gitme bolýar o. Biziň ulamalarymyz Buharadan, Hiwadan okyp gelende şu türkmen il arasynda, biz oglan o wagt, biz eşiden gürrüňimiz. Men göremak o zatlary. Şol hom aý gyrky ýüzi diýip çagyrýarlar bulary. Çagyranda bula-da baryp şoňa dadyp aýrylýarlar, dadyp. Näme diýip barypdyrlar? Şu adamlar bu ýüze galypdyr diýeýinmi, aý ýuwaş-ýuwaş düşündirer, düşündireýin diýipdir hulasa, bir ýagşy niýet bilen barypdyrlar şoňa. Emma düşündirmek niýet bilen dadyp sowlupdyrlar, belkem adamlar düşünasin. Emma adamlar düşünişmäpdirler. Soňram yzy ho-o görseň manyň toýa ýazdy. Şol-a ulama-leýki Buharadan, Hywadan gelipdirler, şo zatlary görüpdir, Buharadan gelen zady ýok, owal barmyşdyk arada. Şony aýyrmaň ugruny tapmapdyr-ow şular, bilmän duranak ýogsam biziňkide. Şu wagt-da şeýle, köp zatda bilinýär. Ýöne şony adyňdan, abraýyňdan Çekilmäni aýtmaklyk gerek. Şu aýtmasy gynasakda ýok ýa biziň aramyzda. Ýogsam şo biziň öz türkmen il aramyzda meň düşünjäm ýaly 1001 ahun bar diýýär türkmen bir zat. Palança ahun bar. Emma ýüze çykmak kyn gynansakda. Hawa şeýle. Ýogsam bilýän kän o zatlary. Ýa ola kän. Neme? Ahun Ýene bir sorag berip bilermi ýa? Bil, aýda aýda, men bilsem aýdam, bilmesem bilemaklygymy aýdan, aýda. Şul namazda bar indi, bäş wagt namazda. Hawa. Indi şonda namazy indi ahyr kagdadan soň oturyp Ettehiýat, ondan salawatlar, magfyrly okaýas. Hawa. Iki öňe salam berip dynýas indi horluk. Indi şundan soň biz indi biziň edýän zadym aýdaýyn şu dogrymy ýalňyşmy men şondan soň ilkä bir aýat kürsi okaýan. Ondan soňam tesbih edýän 33 gezek. Berekella. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber. Berekella. Ondan soň Takabbel, takabbel okaýan. Aha. Allahümme takabbel minna hazihi salate. Hawa. Inneke entes semiul alim. Hawa. Ine şu taýda ondan başga has uzagrak okaýanlar bar. Indi wede. Allahümme a. Wede seň şu etýän zatlaň bar ahy. Şulary bir özüň etseň hiç aýby ýok. Namazdan soňram bir özüň sünnetlerden soňram çekilýäň kenara. Aýatul Kürsini okaýaň, tesbihatyňy sanýaň, dogada näme etjek bolsaň edibermeli. Men seň sözüňi kesdim bagyşla. Seň soragyň men nämedigini bilýän, özüm aýdyp bereýin wede. Henefi mezhep boýunça men näçe däne kitapdan arapçasyny çykardym, farsçasyny-da ýazdym, ýöne türkmenistança hatyny ýazman ýetişmedim. Henefi mezhep boýunça bäş wagt namaz iki porum. Bäş wagt namaz dört mezhepde-de iki porum we-de ertir namaz bilen ikindi namazdan soňram sünnet ýok. Öýle, agşam ýatsaňam sünnet bar. Ol bir bäş wagt namazyň ki ertir namaz bilen ikindi namaz sünnet ýok. Ymam dolanýar yzyna. Hop, oty adam bolsa ymam Aýatul Kürsini okaýar, her kimde özi okaýar. Ymam tesbihatyny sanaýar, her kimde sanaýar. Soňram Üýşüp bir zat doga etjek bolsalar, käde-käde, o-da hemişe däl. Ejaza. Hetmin etmeli diýen gürrüň-de ýok. Käde ezan bar, käde etmelilerden. Ymam kitapda geçip türkiçe we türki gidibermeli. Emma ol namazlar eke yzyndan sünnet bar. Ymam salam berenden soram ýaňky gürrüň. Muhteser mufid öz doga etse eder, etmese etmez, jaýyny üýtgedip, ýogsa-da öýüne çykyp gitýär, sünnetini öýde okymaklyk gowy, jaýyny üýtgedýär, her kim sünnetini özi okyýar, ahyrda sünnet tökendi dany, biri öňçä töketýär, biri soňran töketýär, biri öňçäräk gitýär, biri gije ýuwaşrak okyýar, her kim Aýatul Kürsini okyýar, tesbihatyny sanýar, näme doga etjek bolsa edibermeli. Ýöne mezhep boýunça farz namazyndan soňram Diňe birje däne doga üýşüp etseň bolýar o-da hemişe etmeli diýen gürrüň ýok. Bu-da meň kepim däl. Owala mezhep boýunça şo bir ýazgyly arapçasy gerek bolsa men ibereýin. Bir-de Mufti Taky hafizahullah şi Pakistanyň Hanefi mezhebiň ulakan ulamalaryndan öz mezhebimiziň adamsy Jeddede oturyşylanda bütin älem jahanyň oturyşy şo şo zady ikilenji orunbasary şo tasynyň. Şo-da özi açyk aýdygly men jymgydan soram Juma farz namaz hemişe elim galdyryp doga etmeýän diýipdir. Käde etýän, käde etmeýän diýipdir. Näme diýip? Keşini adamda gerekli bilmesin, hetmen etmeli diýen gürrüň bolmaly diýipdir. Men bu diýen zadym şi, Hanefi mezhep boýunça saňa gerek bolsa, Hendiýeden bolsun, Merahyl Falahdan bolsun, Haşiýet Tahtawydan bolsun, Raddul Muhtardan bolsun, men hemmesini çykaryp çyk goýdum. Arapçasyny ibereýin. Özüňiz kitapdan gözläň şuny. Şundan başga zat bar bolsa gardaş getiriň, biz-de şony etjek, biz-de sogapdan gaçan däl. Söz. Kyn görmeseň bir iberäýersiň-dä. Sen onda gözle Telegramdan, Telegramdan ýa imodan ýa Whatsappdan. Telegramdan gelseň beter gowy. Telegram bar telegramda whatsapp bizde işlemeýänä gowy işlänok. Boý telegramdan gelip Şol ibereýin. ýöne ýaňky hylaf sünnet diýýänler hylaf sünnet diýýänler barda şoňa ýaňky yzyndan doga etmeklik ol edil o däldirä. Men Sen ýekelikde okaýan öýde okaýan namazym arkaýyn islesem islen dogam edibilerin-ä şeýlemi? Sen göze sünnetden soran öz eliň öz ýakaň näme doga etjek bolsaň ediber oň hiç bir muşkili ýok. Ýöne bir özüň gürrüňde bir özüň özüň etýäň jemi gürrüň ýok sünnetden soňra. Bolýa şu telegramdan gel agam men şu gözi. Bolýa bolýa bile ýatsan. Telegram çykyş gur aga sen çyk aga. Bolýa çyk aga. Hop bu tarapda gözläýli Teo söýenmi ady. Gözläýli oňaraýly. Bir namaz jamatda ýalňyşypdyr diýýär. Näme üçin ýalňyşypdyr? Hawa teşehhutda Ha bir adam teşehhutda indi ýa pygamber sünneti boýunça Eşhedü en la ilahe illallah diýmeli. Şol öwre gidipdir diýýär-de. Namazy dogry, eden işi ýalňyş ýöne. Ha namazy dogry, umur muşkili ýok hawa. Hop, tadan indi bir göreýli. Başga gelebiljek adam bar bolsa. Göreýli. Esselamu aleýkum rahmetullah we berekat. Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekat. Salam aleýkum. Amanullah aga oňatmysyz harmaň işleriňizi. Elhamdülillah gowy. Gowmy özüňiz? Elhamdülillah. Meniň bir bir soragym bar gysgajyk şony neme etsem. Aýt göräýin, aýt. Bizede indi sorag berýär sen haýsy mezhepde akydaň näme diýsem aýdýar men diýe mezhebim hanefi diýe akydam diýe maturidi diýe men şuňa düşünmeýän näme üçin bir adam akydada maturidi mezhebi hanefi bolup bilýär ýagny ymam Ebu Hanifäniň akydasynda bir kemçiligi barmy ki ol gidip maturidi bolmaly ýa şafi diýenlerem aýdýar men diýe Eşari diýemi akyda mekdebinde diýen. Näme üçin bir adam şafi mezhebine uýsa akydada eşari bolmaly ýa hanefi mezhebine uýsa maturidi bolmaly? Şuny bir açyklap berseňiz ýa bul ýalňyş zatmy? We-de eger meň akydam maturidi diýmek ýalňyş bolýan bolsa ki Ymam Azamyň akydasynda ýalňyşlyk ýok. Näme diýip men akydam Ymam Azamyň akydasy diýmeýän, onda men akydam Ymam Azamyň akydasy diýmämde dogry bolmaýar. Näme diýip? Çünki men akydam pygambaryň akydasy bolmalyda. Näme diýip men akydam pygambaryň akydasy diýmän Ymam Azam diýipdirin. Düşündirip bilýänmi? We-de, men Maturidi diýmekligim ýalňyş bolýan bolsa, keşe men musulman, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirin. Men imanymy, akydamy pygambaryň getirinenden düşünipdirin-a. Men nädip onda Ymam Azamyň akydasynda diýmeli? Men akydam-da pygambaryňka görä bolmaly-da. Men aslynda nädip Henefi diýmeli? Hop, Henefi pygambar ki Henefi dämişdir ki. Bu bir kelläňi garjaşdyrasyň gelýär-ä. Şuny düşüneýli we-de, Biz Maňa aýtsalar Abdurahman ahun Ha maňa maňa şu soragy berende meniň berýän jogabym akydam ehli sünnet wel jemaatyň selefi salyhyň akydasy mezhebimem hanefi mezhebine görä amel edýän elimden geldigi kadar ile diýen ýöne diýe ýok sen akydada diýe ýa şafii ýa maturidiýe ýa şa eşariýe uýmasaň bolanok zat diýip neme edýäler-da ke gy Bolgusyz gepleri aýdan bolýalar. Şolara men kän gürleşesim gelenok ýöne dogry bolany sizden soramak isledim. Ha bol indi wede biz şu wagt menden-de şu wagt sorasala sen mezhep men hanefi akydam näme maturidi näme ymam azam diýmäpdirin wede maturidi bilen ymam eş'eri iki däne ymam biri bu wakada jeýhunyň şu wakada gezen adam biri misriň o wakada gezen adam. Ymam Mansur Maturidi rahmetullahi eden işi näme? Eden işi Ymam Azamyň Akydada näçe ýazan kitaby bar. Şu näçäni ýazan kitaby öz zamanynda ýazypdyr, kän şübhe, şek, bi ähli bedgat. Ýok, ýok gürrüňde kän döremedik wagtym işitip. Ozal bärde kän kep gürrüň döräpdir, Ymam Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi aleýh şu Ymam Adamyň agydadaky ýazan kitabyny şo zamandaky ýok-ýok bolumsyz gürrüňleri garşy çykyp şolary açyklap açyklap düşündiripdir. We sen şu günki günde biz ähli sünnet boýunça şol ähli bidgata jogap bermeli bolsak şol Ebu Mansur Maturidi ýa Ebul Hasan Eş'eriň düzgünine girmeseň Bizi ýoldan azaşdyrýarlar. Ýogsam şi Ebu Mensur Maturidi-de hop Ymam Azamyň agydasyny açyklapdyr-da. Ymam Azam-da Allah Tagala bilen Pygamberimiziň agyda diýip düşünen zady bize düzüp beripdir. Bärde Ebu Mensur Maturidi diýeniň bilen sen Ymam Azamyň agydasyndan çykdygyň-da ýa Kuran-sünnetden çykdygyň-da. Mesal uraýyn-da, şu wagt men nireçi? Kümüşdepeçi. Men Kümüşdepede otyryn. Hop, bu ýurtdan çykyp, Eýranyň bir başga ustan diýýäs-dä biz, başga bir ülkeden çyksam, sen nireçi? Men türkmen sähraçy diýýän. Ohm, ondan aňryrak çyksam, sen nireçi? Men gülüstançy diýýän. Eýrandan çyksam, sen nireçi? Men eýrançy diýýän. Göze, şu dört jogabyň her haýsynyň öz jaýynda dogrulygy belli-dä. Hop, men şu taýdan öz obaň arasynda menden soň sen men kümüşdepeçi diýýän-dä. Oňa aýtjak bolýanym şo kep ki men akydam Ymam Azamyňky bolsun, Ebu Mansur Maturidiňki şu iki kep-de dogry. Ýöne şu kepi dogry düşünmeli. Indi galdy meň akydam akydaýy selef diýmeklik. Göze, selef diýende biziň geçenligimize diýilýär. O selefe gezek galsa Ymam Azamdan aňyrda ki dogry kitapda düzülmäpdir izafa. Şu Ymam Azamyň kitaplary bärik bize arka-arka gelipdir-da. Selefe gezek galsa Ymam Azamdan aňyrda bize selef barmy ki düzüp beren bolsun. Pes onda weli biz Abu Mansur Maturidi Ymam Azam hakykat selef şola. Bu wagtda bi men selefi diýip ýerelle bar şu wagt. Ki mezhep gerekgä ýa bir mezhepde durmak gerekgä diýip duran gardaşym mende saňa açyk gürrüň şyla şu biziň türkmen il aramyzda bar şyla. Şyla akydada Maturidi Eş'eri gerekýä diýip akydada sekiz jamaat boldular, bir-birini kabul edenaklar. Kitaby-da gerek bolsa telegramdan gel men saňa ibereýin özüň okyda gör aga. Kitabynyň adyny bereýin zadyny özüň okyda gör aga. Omşis men selefi diýip berende şol Ebul Hasan Eş'eri rahmetullahi aleýh Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi ýoluny el çekip şyla gynansak-da bozgun-bozgun akyda baragly. Osam Sözüň gysgasy şo. Sözüň gysgasy şol hawa. Ýöne o-da şu iki däne ymam bir düzgün düzüpdirler. Bir azajyk bir-birine parhy bar. Kän parh-da ýok aralarynda. Entejik parh bar bir-biriniň arasynda. Hamana, men Maturidimi hawa, menden şu wagt sorasalar, sen musulmanmy sen? Onda elhamdülillah men musulman men diýen. Emma olardan sorasaň näme? Inşallah musulman men diýýär. Näme diýdiň ol sen musulmanlygyňa şekiň barmy? Ýok. Onda näme beý diýýäň? Men musulman diýip men şu wagtdan habar berip dur. Ola näme? O ahyrda indi imanly gitse men musulman diýip aýtdygy diýýär. Şu näce ownjak döwjek gürrüň bar ýogsam agyda ähli sünnetde hemmesi bir zat ýaly hakykatynda. Bütin ähli bidgatyň mukabalynda ähli sünnet özüni eş'eri bilýär. Ýöne ähli sünnetiň öz içinde eş'eri maturidi bolýar. Şo jigit. Sag boluň Bir neme so bir neme diýýärlerde. Mysal üçin Allah Allahu Tealanyň zatyna mekan ysnat etmek bolmaýar diýýär. Mysal üçin Allah Subhanahu we Teala Kurany Kerimde özüniň arşyna istiwa etdigini we arşynyň üstündeligini pygamberimiziň sahyh hadyslarynda-da Allah hiç zat ýaratmazdan önje suwy ýaratdy, onuň üstünde arşyny ýaratdy diýip aýdylan hadyslar bar. A günümizde bolsa Allaha gökde diýmek dinden çykarýar, Allaha ýokarda diýip bolanok. Allaha mekan ysnat etmek günä, ol akydada problema, akydada bir eksiklik diýerler. Şoňa nähili düşündirip bilersiňiz? Ýagny Allaha bir mekan ysnat etmek welin Allaha ýokarda diýmek. Wede şuň hakynda-da wede men bir ahun. Men özümki şu wagt saňa ýoraryn. Delillem aýdaýyn ala. Ol ahunyň ýanyna barsaň, o-da ýorar. O-da özüne delil getirer, bu-da özüne delil getirer. Ýöne, şu ortada haka ýetjek bolsaň, ýol şi. Şu dört mezhep ähli-sünnet bar-da, şu aňyrdan togalanyp gaýdypdyr şi. Bir ýylyň gürrüň däl, ýüz ýylyň gürrüň däl, 200 ýylyň gürrüň däl, üç ýylyň, 1445, 46-njy ýyl şu wagt. Biz ähli sünnet, dört mezhep. Akydamyz bir bolup gaýdypdyr. Otam biz dogry düşünjek bolsak şu mezhebiň adamlaryndan düşünmeli. Bir däne gysgajyk dessan aýdaýyn. Özi öňde bir är-heleý urşup gazyň ýanyna barypdyr diýýär. Gazy Maliki mezhepmişdik. Är-heleý-de Maliki mezhepmişdik. Salypdyrlar gürrüňi. Onsoň ahyr Gazy aga diýipdir men hökm etjek. Kurana görä sünnete görä hökm edeýinmi ýa Ymam Malikiň mezhebine Malikimişdik-da. Är-heleý-de Maliki, Gazy-da Maliki. Kazy diýýär, Kurana, sünnete görä höküm edeýinmi? Ýa Ymam Malykyň mezhebine görä? Şo zenana akylly niçik kazy aga diýipdir, Kurana görä höküm etme, hadysa görä höküm etme. Nämä höküm edeýin onda? Ymam Malykyň mezhebine höküm et diýipdir. Onda ol näjüre boldy diýipdir. Hudaýdan-da göňe çykdym-o diýipdir. Pygamberden-de göňe çykdym. Onda ýok kazy aga diýýär. Özi bir kep aýtýar şo wagt. Ýok kazy aga diýipdir. Hudaý bilen pygamberden göňe çykmadygy belli diýipdir. Ýöne diýipdir kazy aga diýipdir. Ol bir kep. Kazy aga, men seň Kurandan, hadysdan istinbat edip, düşünip, aýat, hadys getirip fetwa bereňe ynamym ýok. Men Ymam Malyka ynamym bar diýipdir şo. Düşündirip bilýänmi? Şu günki gün biz-de şeýle, şi aňyrdan gelýär-dä şi Juneýdi Bagdady, hawa Ymam Azam rahmetullahi aleýh Juneýdi Bagdadydyr, Haseni Basridir, Ibni Sirindir, şo suratynda Ebu Mansur Maturididir, Ebul Hasan Eş'eridir, Ymam Tahawidir. Şu Ebul Hasan Eş'eri bilen Ymam Mansur Maturidi Haýrul Kurunyň adamlary. Ymam Gazalydyr, şu suratynda gaýda, gaýda, gaýda şu aňyrdan şu bir zady süzüp getiripdirler. Indi şu wagt sen selefi men diýip duranlaň gardaşym özüň aýt näçe ýyl bäri döredile şu zat ýüz ýyl bar aslynda şunuň döränligine näçe ummat ummat bolup bile ummat ummat bolup seljugyly seljugyly bolup osmanyly osmanyly bolup şu porun bütin älem jahana ýok diýende 900 ýylläpdäki ummat yslama hökümet edilipdir. We Pygamberimiz özi Hudaý Tagalaň öz Kuranynda Sure Hijrde Inna nahnu nezzelne zikr biz şu Kurany inderdik, biz şu Kurany goraýjak diýipdir. Pygamberimiziň özi ummatda hemişe hak jemaat boljak diýipdir. Pygamberimiziň özi Fettebi'u sewade a'zam diýipdir. Ummatyň köpüne taby boluň diýipdir. Pygamberimiz La tejtemi'u ummeti alel dalale Meň ummatym umrahyýa, gümrahyýa, ýoldan çykmaklyga üýşmer diýipdir. We şu suratynda Zahirine alel hak, hemişe hak üçin durjak adamlar ummatda boljak diýipdir. We şu bütin ummat ummat bolup ýüzden 90 bäşsi hökümetler eken hökümet bolupdyr ýaly Taliban Afganistan bular-da Maturidide bütin dünýede hökümetaý islami umumy suratynda Eşeri Maturidi bolupdyr. Bulaň döräniniň özi haçanki gelip biz ol Palança ýüz ýylyň agydasyny ulamalaryny äpberip, şulara görä bolmaly. Şula dogry çünüpdir, ola dogry çünmäpdir diýme bolýasmy? Häki gepe baraýly gödä, men Kuran hadys istewa alal arş, men imanym bar. Ýöne Kurana men hadysa näparym imanym bar. Şo selefi salyhyň aýtşyna görä imanym bar. Bu seň aýtýan adamlaň aýagyny döredildi. Bulaňky olara ters. Pygamberimiziň aýdany hak, ummat gümrah bolmaýar, biz ýalak, sen ýalak gümrah bolsa bolar. Ýöne ummat ummat bolup hedaýatda. Şu wagt sen şu aýtýan adamlaň Eş'eri Maturidini berhak bilýärmi ýa gümrah bilýärlermi? Hawa. Eş'eri Maturidini Allah Allaha mekan ysnat edip bolmaýar diýen sözi üçin olary berhak bilýärler. Ýok ede. Ýa bolmasa-da Allanyň Allanyň isim sypatlarynda köp hatalary bar diýip ýalňyş bilýärler. Hopda wele, gürrüň şuň sebäbini. Näzire boldy biz ummaty ummat bolup hökümet yslamylar seljugylar osmanylar inheme olar gomrah bolupdyr diýip düşünmeli şular eke ýüz ýyl boldy döränine buny hak diýip düşüneýli muhammet aleyhisselam. Akyl, iman näme diýýär gardaş? Kim eger ki näme kim heläk bolanam delil bilen heläk bolsun, hidaýat bulanam delil bilen hidaýat bulsun diýe şoň ýalak ýani delilde ýana olar hadysdan zatdan getiren wagty pygamberimizem aýdýar meni gök gökdäki Allah meni emin bilen wagty sen maňa ynanmadyňmy diýe eý Muhammet adalatly bol diýende bir sahaba Hawa. E şoň ýaly hadyslar bar. Soň bir jariýany azat etjek wagty ol Alla nirde diýip pygamberimiz soraýar. Alla gökde diýip fissema diýip eli bilen gögi görkezýär. Bul mu'mindir muny azat et diýende. Şulara görä biz Alla barada akydamyz nähili bolmaly ahun aga men şony bilmek isleýän. Başga Hawa-da. zat däl. Gardaşym wede, awwala şu seň keniz diýýäniň, şu keniziň rowaýatynyň tahkygy meň ýanymda bar. Şu keniz lalmyşdyk. Dili ýokmyşdyk diýýär. Rowaýat diňe bir ýerden gelýär, palança rowaýatda şo keniziň gürrüňi gelipdir. We şu keniziň hadysy hadysy jariýe-de ol, ma'ruf hadys. Onuň şu keniz lalmyşdyk. Hadysda muhtelef rowaýatlar degilýär, barmagyny çommaltdy, bir zat etdi, ol lal adam şeýder-da näme, barmagyny çommaldar. Şu hadysda şu keniziň lallygyny size aýdylmaýar. Bu-da bir gürrüň. Ikilenjiden-de, şu hadysy keniz, hadysy jariýe keniziň hadysynyň özi senediýet taýdan şeýle bir göňde däl. Bu ikilenji gürrüň. Üçlenjiden-de, gardaşym özi Allah Tagalaň hakynda aýa Kuranda fakat istewa alal arş gelipdirmi? Başga zat gelmäpdirmi? Hudaý Taala öz hakynda we huwe ma'akum şu Allah siz bilen eýnemâ kuntum siz nirde bolsaňyz diýmäpdirmi? We izâ se'eleke ibâdî Meniň bendelerim eý Muhammed Mustafa anni meni Allahdan sorasala fe inni karib men ýakyn diýip dur. Men eşitýän ýa bir men ýakyn diýip dur öz ýakynlygyny aýdypdyr da ştada. Onsoň diňe Allah Tagalaň hakynda Kuranda gelen istewa alal arş däl. Allah Tagala öz hakynda ma yekunu min nejwa selasetin siz üç bolup gulaklaşyp kepleşýäňiz illa huwe zamiri huwe zata barýar syfata barmaýar illa huwe rabi'uhum şu Allah siziň dördünjiňiz diýip gelmäpdirmi? Onsoň muze salym agydaşy şuň hakynda Allah Tagala bilen pyg Allah Tagala hakynda Kuranda, hadysda näme gelen bolsa aýny şo gelşi ýaly ynanýas, keplemeýäs. Meger Sahih Buharyň hadysynda gelmäpdirmi, Pygamber Muhammad gybla garşyn baryp namaz okyp durkaňyz, gybla garşyn tüýkürme, öňüňde Allah bar diýipdir. Hop şu zat Sahih Buharyň hadysy. Tüýkürme diýip dur, bilýäňmi kime tüýkürilýär? Allah Tagalaň ylmyna tüýkürende tüýkür, Allah Tagalaň ylmy hemme ýerde bar. Aýtjak bolýanym muny şuň hakynda diňe istewa alal arş geligsiz hadyslarda-da seň aýdýan hadysyň hadysda bar, kabul, oňa gürrüň ýok. Emma bu Sahih Buharyň hadysy bu-da hadysda. Ýa hamana ýaňky safaryň dogasy bar. Safara gideňde eger elfazy hadys ýadyma düşse bar ahim, şo tada bir adam doga giden safara gidende doga etýär ki, Ýa Allah sen bir-de şu hadysy men pikir edeýin eger ýadyma düşse. Birem Zeýnep enemiziň hadysy bar, Pygamberimiz aýdýar, beýleki aýallarynyň ýanynda özi öwner eken, Meni sizleriň nikahyňyzy ynsan gyýdy, meniň nikahymy ýedi gat gögüniň üstünde, semasynyň üstünde Allah gyýdy meniň nikamy diýip öwner eken diýen şu suratda-da hadys bar. Gara gözüm wede. Akyda olarak Gara gözüm. Bizi meniň ýaş maňa öwreden hojamyň aýdan zady Alla istiwa malum Imam Maligiň bir sözi bar istiwa malum hemme bile istiwalyň nämeligini ýöne biz Kurany Kerimde Allanyň eli bar diýe Allanyň görmesi bar diýe biz Allanyň bütin ysym sypatlaryna iman edýäs we üstüne hiç bir şekilde ýani öz kellamymyzy goşmaýas eli şuň ýalakdyr ýa istiwasy muň ýalakdyr diýemizok ýöne Alla şu zatlary aýtdymy iman edýäs boldy so eger sorag berse biz Oňa garyşamyzok. Ine Kurany özüň oka, özüň fähm et diýip aýdýas. Hop, dykgat et indi. Seniňki Allah Tagala bilen pygamberimiň aýdanyna imanym bar diýip aýtýarsyň. We Allah Tagala gögüňde diýýärsiň. Sahih Buharyň hadysyna näme diýjek? Gybla garşyn tüýkürme öňüňde Allah bar diýipdir. Ony näme etjek? Indi oňada näme men meň aýtjak gepim ýok ýöne her bir ynsan hata ýapyp bilermi Ýok diýip wede bir sorag berjek. Gardaşym wede. Bütin ynsan ogly hatadan haly däldir. Ýok wede gardaşym wede men saňa biraz Eger düşündirjek bolýan. Kurany Kerime garşy zyt gelýän bir hadys bolsa o hadysy biz alyp bilmeris çünki külli Ýok ynsan ýok hata wede edip biler. gardaşym wede men saňa biraz düşündirjek bolýan sen gysajak bolup durmak wede saňa diňe bir bölek hadyslary aýdypdyrlar. O gapdaldakyny aýtmapdyrlar. Bir bölek aýatlar aýdypdyrlar. O bölekleri aýtmapdyrda biz hemmesini aýdýas. Istewa alal arşa biziň imanymyz bar. Seň aýtýan hadyslaryňa imanymyz bar. Emma nätýäs bärdäki hadyslarda imanymyz bar. Şoň bular-da seýhi rowaýatlar. Hemmesini biz hemmesini eş gelşi ýaly kabul etýäs, keplemeýäs. Emma siz näme etýärsiňiz? Ýaryny alýarsyňyz, Alla gögde diýýärsiňiz. Şunyňyz dogry. Siziň ussatlaryňyz bagyşla-ha, şytada size hyýanat diýmejek bolýan, näme diýeýin-a? Şitasyny dogry düşündiren akla gardaş. Hadysa jariýe diýýä, lallygyny aýdan akla. A istewa alal arş aýtýanda, fe inni karib diýenini aýdan akla. Şitasy ýalňyş-da şoň. Aýdan soragym indi şu indi biziň normal ehli sünnet wel jemadyň akydasy boýunça Allahyň zaty barada her bir müsliman nähili düşünmeli diýen soragy berdim siz şuny açyklap berseňiz inşallah Açyk gürrüň öze bizleremizden eşidip oturan Ehli doganlarymyzam sünnetde bilgilener. Ehli sünnetde agyda şi Allah Taala mowjudun bar bila mekan. Hudaý Taala mekan ýok. Allah Taalaň barlygyna ynanýas näporun? Aýtşy ýaljak Istewa alel arş we huwe ma'akum fe inni karib hemmesine biz ynanýas keplemeýäs muň hakynda. Düşündirip bilýän, mowjudun bila mekan, istewa alal arşy biz mekan almaýarys, çünki Hudaý Tagalaň özi Kuranda we leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl diýipdir-de, her bir zadyň mekany bar. Hudaý Tagala hiç zat şon ýalak däl diýipdir, Hudaý Tagala sen mekany bar diýseň, o-da bir şeý boldy-da, nauzubille. We lem ýekun lehu kufuwan ahad. Şoň meňzeşi ýok diýýär. Hop sen şu älem jahanda hemme zady, her nämäni tutaňa sen, göze görünýän, görünmeýän şu hawa bolsun, şulaň mekany bar, jaýy bar. Emma Hudaý Tagala mekandan pak. Umuman Allah Tagala hakynda biz aýat, hadys hemmesinde gelende şu aýtşy ýaljak ynanýas, keplemeýäs. Nu'minu bimujarril alfaz La keýfe we la ma'na. Ne horluk, ne jirilik ýok munda. Şol Hudaý Tagala akyldan, pikirden, wehimden göňde. Aý, şu bir biziň akydamyz şo. O siziň aýtýan kebiňiz ki, Allah arşyň üstünde bolsun, Seýi Buharyň öz hadysy bilen ters gelýär. Seýi Buharyň hadysynda gelýär, Pygamberimiz Allah Tagala öwende, Leýse fewkake şeý, we leýse duneke şeý. Seň depäňde-de zat ýok, eteňde-de zat ýok diýipdir. Seýi Buharyň öz hadysy şo. Şeýle. Sag boluň aga men şu indi her ynsan hata ýapyp bilýär özümi gyzyklandyran soraglarym soraglarymy berdim jogabymy aldym Allah razy bolsun Allah näme ylmyňyzy dahada artdyrsyn. Fakat birçe haýyşym bar, birçe haýyşym bar. Doga et. Ýa Allah, men-ä bir garaçy adam, öz hazarymy bilýän, meni haka hedaýat et ýa Allah diý. Sen şuny Allah Tagaladan dile, Onsoň Hudaý Tagala seň yhlasyňa görä saňa hakykat hidaýat nämeligini saňa düşündirer. Iňki möhüm zat şu. Hawa şu doga inşallah siz doga etjek Allaň izni bilen. Ýöne men şeýle hiç kimden gorkamok aga hiç kimden çekinemok göwnüm açyl göwnüme gelen soraglary ýa-da maňa düşündirilen zatlary ýalňyş düşündimmi sizi bar ýene käbir değerli ahun alymlarymyz bar sorap görýän We ikisini men Hudaýa şükür Allah bizlere akyl beren akyl terazisinde tartyp görýän haýsynyň delili güýçli haýsynyň nemesi güýçli bolsa şoňa görä menem aýtşyňyz ýaly doga dilegem ederin sag boluň Allah Bolýa razy bolýa. bolsun ýani köp Bolýa zat oňat jezakumullah. düşündirdiňiz. Bolýa Esselamu aleýkum. Aha aleýkum Özüňiz esselam çykyş ýapaň. Çykaň özüňiz. Meýli meýli. Hop. Bu taýdan bir habar alaýly. Bu gije meň asyl ýadymda ýokdy sorag jogap goýaryn diýip. Tazy Iranyňkydan gelibilýädem bir göreýli. Ahmed Mursal. Hop. Göreýli. Haýru fima waka'a. Iranyňkyda gelibilenak. Hop, bir bir göreýli başga geljek barmy? Zahyr görünip duruşy başga pitadan geljek ýok. Hop, Muhammetjan, sen eger bar bolsaň, gara gözüm, gel efire gel. Hawa, ýaňy seň adyň näme çykypdy, o taýda meň ýadymdan çykdy. Hawa. Efire geljek bolsaň gel, şi soraglary zatlary Muhammetjan okyp bermeli. Hawa. Aleýkem, ýer göräýli. Pälwana bir boýuna razy gerek mälim. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum Ahun dadajan. Aleýkum assalam we rahmetullah. Sag-aman otyrsyňyz? Şükür elhamdulillah. Özüňiz sag-aman otyrsyňyzmy Ahun dada? Sag bol, janyňyz sagmy? Şükür Hudaýa. Kömekçi, kömekçi bolmana geldiňmi? Beli ahundada? Kömekçi bolmana geldiňmi diýýän. Ýok-da, men-ä şuny bir salamlaşaýyn diýdim ahundada. Sen salama hoş gelipdirsiň, waleýkimessalam. Şu etekde soraglar bar bilýäňmi? Şolary okap. Ýok, men ahunada okap bilem ýok Türkmenistança ýazýarlarda. Şeýle. Bagyşlarsyňyz. Boldy boldy görüňiz. Bolýa işiň bolmasa Allah razy bolsun inşallah men aşakda diňläp oturar. Bolýa. Geljek başga dostlarymyzdan bolsa. Bolýa inşallah jezakumullah. Hop bir sorag ulamalaň elin awşamaklyk. Ulamalaň elin awşamaklyk sünnetde pygamberimiziň elinden-de awşalypdyr, oturyp aýagyndan-da awşalypdyr. Bu sünnetde barlygyna hiç bir şek ýok. Kime hadysy-da gerek bolsa, Telegramdan ýa Whatsappdan gelsin, ibereýin. Ozal bärde-de ulamala, hakkany ulamala bir wagtda bir göreňde, bir mähebbet derekli elinden ogşasaň, maňlaýyndan ogşasaň, muňa-da ejaza, munda bir irat ýok. Emma muny bir tertip edinip, ogşan adamy gawy görüp, ogşamadyk adamy söýmäni, Türkmen il aramyzda şeýle, bu tertip dogry däl. Awşan awşar, awşamadyk awşamaz, muny bir bizde bir tertip edip bir öz aramyzda bir aýyp ýalyk edip kökelmeklik dogry däl. Hawa. Bu taýda bolman teberruk diýipdir. Teberruk gürrüň ýok gardaş. Bir muhabbet gerekli. Muhabbet gerek. Awşaýarsyň. Siz şol dogrulygyny bilýän. Teberrüküň gürrüň bir tane belli. Gören zady bilen şu wagt. Hop, başga sorag bar men bir tane gözläýin. Eýran tarapy gözläýin. Hop, tane jogap berdik. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Başga geljek adam ýok. Men Gafurjan tada Iran tarapdan video gowy görünýärmi şu wagt size? Görünýär biraz ýazyň maňa men berjek gürrüňim bar şony şu gije berip ýüküm ýeňletsem gowy boljak. Bu taýda Türkmenistan dogry hat ýazypdyrsyňyz hatyňyzy okamak maňa gyýynrak bolýar dogry. Salam Ahun aga. Maşatda. Tada göreýin şuny pin this comment diýipdir. Diýdim, Maşatda bir pir şol barada aýdyň. Kyn görmeseňiz diýipdir. Kyn görer ýaly zat ýok gardaşym. Näme kyn görer ýaly? Maşatda bir Hudaýyň bendesi Abdylla jan diýip tanylýar. Gynansak-da, men öz eden tahkygym zadyma görä, alyp barýan tertibi sünnete görä däl. Salamaleýkum Ahun aga, men okap bereýin, eger türkmençe okamaly bolsa siziň düşünmedigiňiz ýerini. Gowy maslahat, heý bir sada bir sorag berip durşumy göreýin, sawal kerdem ber gerden hut, farag Täsir. Bu taýda musulman doganlar şi ahunçylyk türkmen sährada, türkmen ilarynda ahuna gerşi alynýar-da. Bu bir türkmen iliniň bir sylag, hormat diýip etýän zady, ýagny biz sizi başymyzyň täji etjek, aýagyňyzyň zanna ýere degende razy däl diýip bir türkmeniň bir etýän sylagy, ol bir şer'i zat däl, ol hiç zat däl ýagny. Aýyp tutular ýalak zat-da däl. Ýöne Aýyp tutulmaly zat türkmenleň ahunçylygynda näme? Şular ahun etdirler. Şu hili gatyşyp dur diýä. Şu beter teleke zat. Şerigatyň eýeleri şerigaty bilýän ulamany başlaryna täç edip gerşine mündürip gelýärler. Emma şerigat dur aýaklarynyň aşagyna depelen. Şu gaty ýalňyş. Hawa. Hop. Sen akyp okyp beraý ýeke ýekeräkden. Agam bu ýerde şo ýaňky Maşatda bir pir bar şo barada aýdyp beräýiň diýä. Ha ony aýdyp berdim ýa. Oň alyp barýan tertibi gynansak-da sünnete görä däl. Bular soň öz ara öz arasynda ýazyşyp otyrlar häzir özleri arasynda. Şeýle. Munuň hatasyny ol oň hatasyny bul dogurlap otyrda. Şeýle. Hop. Bu Bu adam neme bul BMW diýen oglan şo ýaňky Maşatdaky piri soraýan tekrarlap şol mesajy atyp dur size. Açyk gürrüň öze. Maşatdaky men pir diýip oturan adamyň alyp barýan tertibi pygambyň sünnetine görä däl. Akydada-da ölüleri çagyrmaly diýip aýtýar. Bärde-de ýok ýok bedgatlar edip gezipýärler. Alyp barýan tertipleri dogry däl. Ol meň-de pirim bar, meň pirimiň doganoglanlaryndan şo. Meň şol öz pirim Molana Heýreddin şah hafizahullah şoň agalaryndan bolýar. Meň baryp pirimden-de şony sorasaň, şony men kabul edemak diýýär. Öz ulakanlarynyň kitabyndan iki kitap dagy çap etýän, ýazýan, terjime etýän diýip ýazypdyr. Emma degişdirip ýazypdyr. Alyp barýan sürgüni dogry däl gardaşym. Hop. Bir men bir zat sorajakdym. Esasy biziň Türkmenistandaky türkmen doganlarymyzy gyzyklandyrýan zat mysal üçin bir müsliman e, nikalap özi bir göwnüne ýakan aýal maşgalany alan wagty e, aralarynda toý edýärler. Şo toýda bagşy çagyrmak, arak goýmak, ýani içgili zatlary hemme zat ýani edýärler. Şo zatlary ýani biziň bir indi Ýalňyş toýuň nähili edilişini bilýäs, gepiň açykçasy, ýöne dogry toýuň nähili etmelidigini bilemzok. Şuňa bir gysgaça neme edip berseňiz. Hawa, dogry toý musulmançylykda dogry zatçyky toý bolsun, ýas bolsun, gezelenç bolsun, dost-ýar gatnaşyk bolsun, haýsy bir zat bolsun, şerigata görä bolmaly. Ýa näme? Günä etmeli. Men bajaram bilen gatnaşýanmy? Hawa. Men heleýle bile oturmaly däl. O namährem, ol-a aýra, bul-a aýra. Şo suratynda men ýas tutýanmy? Hawa, ýas tutsaň, kitap nähili ýas tut diýipdir? Kitaba görä. Toý tutýanmy? Toý-da şeýle. Günä etmeli däl. Heleýle juda bolsun, başga ýerde, erkekler başga ýerde. Arak, şerap ki özi bir haram zat. Gitar, dutar, gyjak ýüze-ýüz haram zat. Bul-a ki, ýa Bizden soramasaň sorama. Google-den soraň, Google araň haram zerer barlygyny gyjak dutar sazyň, bitin sazyň gürrüňde. Bir heňňilden goşgy aýtýar oň gürrüňde. Sazyň adama zerer barlygyny Google aýdyp dur şu wagt. Sadaja gürrüň. Toýuny sen her forum tut, ýöne günä etme. Şerigata görä bol. Nika etýärsiňmi? Nikä kitaba görä bolsun. Şo dogrudan myhman çagyrýarsyň. Kitaba görä bolsun, mährem, namährem raýat etmeli. Belki bedgatly, hurafatly zatlar bu zatlar göräjek men. Bir-iki däl aýdyp söhbet edýärler. Ýöne külli gürrüň şu. Bir doganymyz sorapdyr, Essalamu aleýkum Amanullah dogan Begmuhammet Allanazar barada näme aýdyp bilersiňiz? Ýani Türkmenistanda täze çykan bir dawatçy doganymyz bar, wideolar paýlaşýar mewlid barada, hemme zat barada, tewhid barada. Siz indi ony tanaýaňyzmy, tanaňyzok bilemok, şo hakda sorapdyr. Begmuhammet Allanazary men tanaýan. Bidgat sünneti gawaçyklaýar. Towhid bir Alla sygynmaklygy gawaçyklaýar. Dilewar adam. Ýöne gynansak-da dört mezhep ähli sünnetiň agydasyna görä okymapdyr kitaplary, çuňňur okymapdyr. Telek adam tanaýamak, ýagşy niýet adam tanaýan türkmen ile bir ýürek ýangysy bar. Ýöne Dört mezhebiň düzgünine görä okyp, akydada zatda düzgüni mezhepleň düzgünine görä däl. Akyda gezek galsada şo Allah Taala şol istewa alel arş şoňa ýalyklarda ýalňyşlygy bar gynansak. Bir BG diýip doganymyz sorap Salam aleýkum meniň uly bir soragym bar ýöne men hemişe utanyp gezýän sorasam bolarmyka diýip. Ýa soraň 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 utanjy ýok aýdaň bilsem aýdaryn bilmesem bilmeýänligimi aýdaryn aýdaň. Hop. Sada başga bir görnüp duran Aly sorag. diýip, Aly diýip biri ýazýa meni ýokary alaýyň sorag berjekdim diýýär. Sen onda sen çykmaly bolýaň eşitýäňmi? Sen onda çykanda sen soram gelarsyň bolýam teýýar bolda dur. Bolýa. Aly diýip diýýär. Bolýa sen çykanda. Ahun däde. Esselamu aleýkum. Aleyküm selam we rahmetullah we Ahun däde şu bir soragym barda. Aýt soraý. Bezzaziýe Bezzaziýe fetwa kitabyny bilýäňiz. Dogry däl? Näme kitap? Bezzaziýe fetwa kitaby. Hawa hawa. Indi indi şo taýda ýazýar-da, bir adam diýýär, öwlüýalaryň ruhy diýýär, hazyrdyr diýse diýýär, kafir bolar diýýär, ýagny dinden çykar diýýär. Indi tasawwufçylaryň arasynda-da meň ussadymyň ruhy hazyr we nazyrdyr diýýär, ýagny bu ikisiniň arasyndaky tapawut nämeka? Weze Fatawa Bezaziýa altynjy jildinde 300 ýa 21 ýa 31 sefesinde sen şu aýtýan zadyň Men kale her kim aýtsa inne erwahil meşaýyhy meşaýyhlaň ruhy hazyratun hazyr diýip aýtsa onda ýekfur Ony Hudaý saklasyn kofr diýipdir-de. Kofr diýmeklikden maksat kafyrçylykmy ýa aňrybaş günäkärçilikmi? Her bir suratynda dogry däl. Ozal şu taýda düzgün bar. Düzgün şi bir gözüm aýlaýyn howlukma. Şu taýdan bir tapmaly zadym bar. Bir düzgün aýtjak bolýan. Sohy doganlaryň üstünden bir zat gelipdir, bir zat diýip durlar. Mezhep boýunça Hanefi mezhebiň belli etibarly fykhynda bir zat gelipdir. Şu taýda şu ola-da sofyla-da öz uly hollaryna daýanýarlar-da, palany palany aýdypdyr, palany şeý diýipdir diýip, sofylaň uly hollary bilen fukahanyň uly hollary garşy çykýar. Kepler deň çykanak. Kimkä görä bolmaly? Fukahalaň aýdanyna görä bolmaly. O sofylaňkyny mümkin boldugyndan ýormaly. Aýtjak bolýanym, boldugyndan başga kim musulmana kafir, müşrik bir zat başarsak diýmelilerden. Kofr diýipdir, kofryň manasy hemişe kafirlykda gelmeýär, aňrybaş näşükürçilik, aňrybaş günäkärçilik-de gelýär. Indi, ýansam men bir baraýyn, bir samat sabyr ediň. Bir düzgün başlapda. Şu düzgüni men aýdyp bereýin. Ya Allah'ım usul bar, usuly bilmeli. Ine eken. Soňy doganlarymyz baryp okysynlar. Soňy doganlarymyz diýende men özüm soňy dogrusy. Ýöne elhamdülillah biziň sowçulygymyzda Hanefi mezhebi ters zat ýok. Ine eken. Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleýh awwalky jildiniň ýüzlenji mektubynda Meň çapym ýanyndaky jedid 263-lenji sepedinde, ýöne mektuby birde, ýüzlenji mektubynda Baýet Danes bilmez zadyň biri şu diýipdir. Her meselez mesaili ki, haýsy bir meseleli ki, ulema we sufiýan, ulamalar sofran ihtilaf daren, ihtilaflar bar, Şo nik mülaheze menem aýat. Gawy oýlaşaňda diýýär, hak be janibi ulema, ulamalaň aýtýany dogry çykýar diýýär. Bir gürrüň. O şoňa meňzeş ýene-de ştada diýýär-de, ki Kelamy Muhammede Arabi aleýhissalatu wessalam derkar est diýýär-de. Pygamberiň kemine görä üýmeli. Muhiýeddin Arabi beý diýipdir, o falany beý diýipdir, o falany beý diýipdir, olara bu tada üýülmeýär diýipdir. Bakdy ki, fukahalar ters diýip. Ondan bu tada ýene-de 266-njy mektup, 266-njy mektup uzak mektupdyr. Awalky jeldiň 266-njy mektubynda 591-nji sefhe meňende kitapdan Amel-i Sufiýa diýip, sofyny bir zat etýär. Az der hilli hurmet sened nis. Sofylaň amaly halal-haramlykda bize delil däl diýýär. Hemin bes nis ki ma işana ma'zur bedari. Sofyna bir zat diýipdir, fukahana başga zat Mäzur bilýär, aý, bir halaty jelibesinde aýdandyr, bir zat aýdandyr diýip. Bäri işan Rabbi, Hak Subhanahu we Taala mefewwez zalim. Onuň üçin Hudaýa tabşyraýly, kafir müşrik diýip, başardygyňdan diýmejek bolaýyn diýen gürrüň aýtýar. Soran näme diýýär? Der inja, ştada, ýagny der hilli hormat, bir zat halal haram diýmek bolsa, Ogul Ebi Hanife, Imam Ebu Ýusuf, Imam Muhammed mu'teber est diýýär. Halal haramda Imam. Azam näme diýipdir? Ebu Ýusuf näme diýipdir? Ymam Muhammet näme diýipdir rahimehumullah? Ne amel Ebi Bekr Şebli we Ebi Hasan Nuri. Falan topy beý diýipdir diýip, hiç wagtda fykha ters gelmän. Onuň üçin aýdylmady. Haýsy bir topçulyk ki, Hanefi mezhebiň mu'teber fykhyna ters gelse, o topçulykdan topçulyk bolmaz. Hawa musulman dogan, başga hiç zat alma. Seret Ahun däde, ýene şu neme-dä men soragym şu boldy-da. Fetwa kitaplarda şu ruhlaryň diýä hazyr boldugyny aýt, ruhlaryň hazyr bolmasy diýä-de, gaýypdan gaýyp diýä, gaýyba hökmetdigi üçin diýä kapyr bolar diýä, ýagny dinden çykar diýä. Indi bärde tasawwufçylar-da aýtýa, neme diýä, şo diýä bir öwlüýäň bolsun ýa bir perişdäň bolsun ýa-da bir pygamberliň ruhy bolsun diýä, şo taýda diýä, hazyr bolsa boljagyny ynanmasa diýä, küfür bolmaz diýä, ýöne diýä şo taýda diýä, ýok bolsa diýä, ruhlar şo taýda ýok bolup diýä, şo taýda ruhlar hazyr we nazyr diýip gaýyba gaýypdan höküm etse diýýär, şo taýda kapyr bolar diýýär. Indi şi ikisiniň tapawudyny açyklap ber diýip aýtjak boldum. Başga zat aýtdyňyzda. Seň gürrüň agyrrak gürrüň ýa sadaja gürrüň şuwede. Şu sohnaň aýtýan kebi fykhymyza ters gelip dur, şolaň kebi dogry däl gardaş. Ýorýa-da bilýäňmi, bir ýorýa-da özüniňkini, o ýorgut öz ýanyna goýsun. Fykhymyza gelip duran zat dogry däl şu zat aslen. Otam Dogry. Aslynda mundan göni bärde gürrüň bar ahyn. Şu Fetawa Bezaziýeň dogry şu altynjy jildinde şu tajygynda gelýär 331-den sefesine ýa 21 sefesine gelýär. Näme diýýär? Nika etýär diýýär iki adam. Är heleý nika etýärler bir däne. Är heleý diýme bir erkek bilen bir zenana da. Oň kim şaýat? Hudaý bilen perişdeler, pygamber şaýat diýsek, kafir bolýar Hudaý. Näme diýip? Hudaýtagalaň şaýatlygyna gürrüň ýok. Perişde-de ki bar. Pygamber nirde? Ýa o-da mübarek gabrynda. Pygamber hazyr nazyr bilmekligiň özi bir kufr-da. Onuň şu ýorgutlaryň ýoralmagy derekli garaz şolara kafir müşrik diýilmeýär. Şo topurlar elbetde, bu topur diýip aýdamok. Şo topuryň haýsy topur beri etikat ýok-da. Zaten şolaň aýtýan hem dogry däl gardaşym. Bolýa bora. Bolýa gözüňe döz. Hop. Sen çykar. Hop, bir göreýli, başga geljek barmy? Yani çenem. Hani Garagözüm geldiňmi? Endi bu diýen Oglunyň ýazan soraga biraz neme ekende indi aýyp aýyp bu aýypragam-da bilmen size nädip aýtjagymam bilemok. Ýok ine men oň soragyny düşündim ki ýöne gürrüň şuň üstüne Hezreti Aly bir kefi barda kellimun nase ala kadri ukulihim diýipdir. Adamlaň Akylyna görä kepläň diýipdir. Ýogsam bular Hudaý bilen pygamberi inkar eder diýýär. Bu taýda umumy musulmanyň gürrüňi. Amdan am adam bar içinde. Men bir agyr gürrüň aýtsam, gaýtam olar öňküden-de beter çaşar. O sowuk göberdim-de başdan dogrusy ýeňillik bilen. Özüne. Munuň aýdýan zady şul, şu mysal üçin özüň özüň nikaly halal aýalyň bilen neme diýýär-de, ýagny o awret ýerine ýagny diliňi degirmek bolýamy diýjek bolýar-da. Hawa-da gürrüň şuň üstüne, sorag şu, Allah gorysyn, erki adam öz zenanasynyň awrat peşew ýerinde-de, ýakynlaşylýan ýerinde, Ýa zenana erki adamynyň gabat ýerini agzyna almaklyk. My şerigat boýunça musulman doganlar mezhebe paýbent ulamalaryň beren fetwasyna görä ulakan günäkärçilik. Haram diýip aýdanlar-da bar. Labat, nauzubilla erkek erkege barýar, şondan-da teleke diýenler-de bar. Aýdym bir gaty bir teleke zat. Elbetde Hendiýede bir gelen günüň bar bir mähebbet derekli şo suratynda bir daşyndan bir şo suratyndan bagyşlasaň aýtma bolýar muny men. Daşyndan bir awşasa bir zat etse diýipdir. Mähebbet derekli diýipdir. Oňa ejaza diýipdirler. Ýene şu agzyna alyp bir zat edip bir Garbynyň aşaky Urupa, Ýurupyň edip beren işleri. Heýwanlarda-da eger dykgat etseň, heýwanlarda bar zat. Ol ynsanda bolmaly zat däl. Öz nebsiňe haý diýjek bolmaly, Alladan gorkmaly. Birem Serdar diýip bir doganymyz aýdypdyr, öwlüýä baraňda näme okamaly, niresinde durmaly, haýyş doly düşündirip beräýseňiz diýip. Öwlüýaçylyga, mazarçylyga, gabrystana baraňda türkmen öz eliň öz ýakaň diýýär. Näme okysaň oky gardaş, Alham oky, Kulhuwalla oky, Kuranyň niresini okysaň oky. Şo suratynda Munda hiç bir belli bir zat okymaly diýen gürrüň ýok. Elbetde bir hadysda on bir däne Kulhuwalla gelipdir, men günäkär bolmaýyn. Başda-da şo bir näme okysaň okaýaň ony. O baranynda şo suratdan bärden salam berip girýärsiň, gabyrlary depelemeýärsiň. O gabyr kimiňki bu gabyr aýlanyşyp bermeýärsiň, gyk-çygyryp, gülşüp, ýene bir zat iýişip, zat etmeýärsiň. Şoň gabrystan iýmeli ýer däl we gülmeli ýer däl. Pygamberimiz oýlanmaly ýer kyýamatyňa diýipdir we ölen adamlara doga etme diýipdir. Şeýle. Tada bir zat diýipdir, men göreýin tada şumaýa temas hawa. Şumaýa temas sifir nokta ýek telefon nomer sorýada sifir nol 901 585 39 61. Umumy suratdan şu wideolaryň aşagynda iki däne nomer telefon bar. Biri WhatsApp-y bardyr, şu ýagny Iranseliň WhatsApp-y bar, Telegram-da bar. O biri diňe jaňlaşmak ýöne. Eme ete göreýin. Röwşen diýip bir doganymyz Jelal Karyny näme üçin halanok aýdyp aýdyp beräýsinde diýipdir. Oze biz adam bilen duşmançylygymyz ýok. Gynansak-da hop öz wideolar çykyp durda ortada. Öz wideolar ortada bar. Ki heleýle bilen garşy garşy otyr. Hop 53-nji aýat Sureýi Ahzabda Allah Taala we iza sa'altumuhunna mata'an Pygamberyň heleýlerine bir zat soraman bolsaňyz fes'eluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň. Ortada perde bolmaly diýipdir. Mezhep boýunça-da fetwa şo. Görýäňiz, wideolary görýäňiz-de, ýani dogruça Kuranyňa ters şu. Dogruça Kurana ters. Olar bärde Hanefi mezhep boýunça Ymam Azamyň öz agydasy bar. Bir Alla sygynmaklykda Hindiýede geligli, Reddül Muhtarda geligli, El Muhitul Burhanda geligli, La ýenbagi li ahadin hiç kime dogry däl, en ýed'uwallaha illa bihi. Ki Allah sygynsyn Meger özi bilendir. Eý bizatihi we esmaihi we syfatihi. Allahdan zaty owadan atlary zatlary bar. Owadan sypatlary bar. Şolar bilen çagyrmaly. We dual ma'zun ijaza berlen doga, el ma'muru bih emredilen doga. Kurandan Amanam Welillahil esmaul husna Allaň owadan atlary bar, şo Allaň owadan atlary bilen çagyryň diýip, Ymam Azamyň aýdasy şol. Emma gynansak-da muny öwlüýalar çagyrmaly, bir zat etmeli diýip durlar. Bärde-de şu wagt sen öz bir baryp sataşaňda, zat edeňde hop gapdalynda öz äkilini çekip getirip goýupdyrlar. Hakyt wideosy bar-da, hop aga, meger äkil haram dälmi? Bu näpar sofçylyk? Haram äkil Haý oňa çak-çaklap gülüp, o bilen wideo alyp, zat edip. Gardaşym dogry däda. Dogry däda dogry dä diýmek bolýar-da näme. Oňam näme etmeli? Düýne günde bir däne wideosyny gördüm, bir däne parçany, matany oklaýar sizde. Hamana beýet ediň. Kop sen heleýleri beýet bermeseň aýby ýok, şeregata görä. Ýöne, hany perdäň ortada. Onsoň Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly. Meň öz ýanymda kitaby bar. Hamyr göreýin şony tapaýyn başla bilýän eken. Jelal Hary tagsyryň inän eken. Öz molla wagtynda üç däne ýazanja kiçijik kitapjygy şular. Inän eken şi şunda inän eken. Ikilenji böleginde şi. Açyk ýazgynda inän eken. Aýada bir barmaly diýipdir. Biri ölende Bir barmaly diýýär. Şoň soňlary şeýtýär. Şägirtleri şeýtýär. Okydýan hüjre şeýtýär. Etmeýärler habarymyz bar. Aýat üçin bolmaly diýipdir. Şola şeýtýär. Özleri amal edenoklar. Iliň arasynda aýy 40 ýyl diýip pişirýärler. Muny sen garyba beräý diýende bermeýärler diýip. Muňa bu näme? Haramdan başlap diýip bolmaýar diýipdir. Hop şu wagt şunuň önüne şuny iýip berende ämin diýip berip aýdypdyr. Hak aýdypdyr. Emma özi amal etmän ýör. Onda näme diýmeli bolsun çady? Hor täsipden näme peýda bar gardaşym? Alyp barýan tertibi özi güler ýüz, mähriban, men oňa gürrüňim ýok. Bizi bir wagt ýanyna bardyk, oturdyk, gürrüň etdik-de özi bilen. Sen şunyň ýalňyş, Alaja dogry diýip fetwa berdi. Men gardaş, sen munyň beýle-de, munyň şeýle-de, oň ýorjak bollasam. Men bagyşlaýan, muş çekmeýän mukalletmi diýdim. Mukallet. Mukallet bolsaň mezhebiňe görä bolda diýdim. Mezhepde ileri Hem Hedaýa jildi çar, dördünji jildiniň Faslun fil-lubs, şonda gelipdir inerekem, how, alaja dakynmaklyk, nauzbilla, köfür diýipdir-ow, aňrybaş günäkärçilik. Sen şindi dogry diýip fetwa berdiň öz duýgyňa görä. Ol, Ýusup aleýhissalamyň surasynda Hazreti Ýakup aleýhissalam, Ýa beniýe la tedhulu min babin wahid, wedhulu min ebwabin muteferrika, we ma ugni ankum minallahi min şeý, inil hukmu illa lillah, aleýhi tewekkeltu diýen aýatyndan sen öz aklyňa görä fetwa berdiň diýdim men. Näme deýin, näme deýin ýok, aýt dost diýdim men. Ir wagtyň gürrüň. O, haň göräýin, 87-nji ýylda biziň Öz Eýran hesabynda. 20 ýyla golaý dawam etdim. Soňra men bir okaýan ýerime çykyp bardym, jaň etdim, dost nätdiň diýdim. Aý Amanjan kitap gelmä boldy. Näme boldy meger? Aý sen gelip gitdiň bu meň başyma düşdüle. Palan etdiler gardaş diýdim men. Nauzubilla men kafir bolup barsaň sen meni ýola salmaly dälmi? Aý bulam oňa düşünýärmi näme diýýär. Oň gardaşym Şonuň täsirimiz ýok adama. Men şu wagt öz şägirtlerime tabşyrygly, men-de şerigatdan ýatsam, menden-de el çekmeli, men kim ahy? Allatagala istigamat bilen hedaýat bersin, saklasyn-da. Men ýatsam, men Amanallahu diýip täsip etmelimi? Ýok. Täsip näme ahy? Şo taýda musulman dogan alyp barýan tertibiniň ýalňyşy beter kän. Şerigat ugurda bilip durup-a basalaýarlar. Şo taýdan söýemzok dogrusy. Hawa. Ahun aga baýma diýip bir sany doganymyz Salowmaleýkim haýyrly agşamlar agşam ýatan wagtyň şeýtanlasaň näme nämeden bolýarka şeýtanlamagyň sebäbi nämeden bolýarka. Ýaňky suwa düşmeli bolýan bolmaçam. Şeýle bolmaça. Onsoň bir neme muňa munuň zaten ady parsça harplar bilen ýazyp dur bul oglanyň. Bul neme diýipdir iki sany ikisem şerigat ylymyny bilse biri birini kabul etdim we aldym diýse nika meselesinde bolýarmy birem aýalyň arkasyna ýanlaşsa onda talak düşýärmi diýip ýazypdyr. Gardaşym Her näzire alym bol. Her näzire alym bol, nika gyýaňda şaýat gerek. Iki däne şaýat gerek, nika gyýylmaly. Başga gürrüň edilýänleri gürrüň edip, şo suratynda nika gyýmaly. Ýöne sen-de razy, men-de razy, ondan nika bolmaz. Bular bir gürrüň. Şerigat boýunça Allatagala gorysyn, şo Allatagala haram eden zadyny barmaklyk, Hudaý saklasyn, Hudaý saňa haram eden zadyny halal bilip, şo suratynda barmaklyk adamzady küllen dinden, imandan çykarýan zat bu zatlar. Nikasyny täzelemeli, bir adam şeýle bir duýgy bilen şeýläk barsa, şo suratynda imanyny täzelemeli. Şol ol Hudaý saňa haram edip goýan zady, haram eden zadyny özüne halal edip dur, şo taýdan dinden, imandan, nikadan çykýar, gerekli ki iman nikasyny täzelesin. Ýaňky Maşatdaky pir barada soran doganymyz aýdýar, meniň şo wagt internetim Kesilip çykyp gitdim diýen näme diýeniňizi eşitmedim ilajy bolsa näme diýdiňiz diýe şony eşit bilmek isleýän diýe. Hawa. Şu soragy tekrarlap duşla oglan. Maşatdaky piriň gürrüňi, Maşatdaky pir meň pirimiň doganoglanlaryndan. Meň pirim Heýretdin şa hafizahullah. Şoň agalaryndan bolýar. Pirimden Sen şu wagt baryp sorasaň-da, men kabul etmeýän diýýär. Näme üçin kabul etmeýär? Öz ulakanlarynyň Mowlana Gowus Muhammet rahmetullahi aleýhiň kitabyny terjime edipdir. Başda-da ýene bir kitap bar. Onda terjime edipdir, artdyrypdyr, özünden üýtgedipdir, içine şerigatdaky ýok zat salypdyr. Şo taýdan kabul etmeýär. Oňam. Agyda gezek galsa bir Alla sygynmaklyk, bir Alladan dilemeklik şolaň arasynda ýalňyşlyk bar. Bärde-de aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, mährem kim, namährem kim, bu mantaga gelýärler-de habarymyz bar. Raýat etmeýärler gynansak-da. Şo taýdan alyp barýan tertibini halap sünnet bilýäs musulman dogan. Şeýle. Ahun aga neme diýjekdim. Mysal üçin bizerde täze maşyn alsalar, ulag maşyn ýagny araba alyp minseler, minen wagtda ýa Hezret Dawut pir özüň gora diýip minýärler. Şu zatlar ýaňky büýük günä ýa-da dinden çykarýan meselelere girýärmi ýa-da ne bileyim nämä gitseler ekinzara girseler Babadaýhan pirlere özüň ýetiş diýýärler meniň rysgym giňesin zat diýip sadakajyk beren bolýarlar. A soň ýola gitseler Ýolaman atalar özüň gora diýýärler. Ýa biziň halkymyzyň içinde ýaýgyn sözler şular. Gözleýär gardaşlarym. Allah Tagaladan başga hazyr nazyr ýok. Allah Tagaladan başga bizden habarly ýok. Habarsyz Dawut pygamber. Habarsyz Ýolaman ata. Habarsyz ýene bir zat. Näme üçin çagyrmaly? Osaň şo çagyrmaklykda hiç bir täwil Siz zatsyz, hawa, hemişe bizi görüp dur, bilip dur, hemişe ýanymyzda diýip etigady bolsa, ol adamyň kafyrdygyna, muşrikdigine şek ýok. Emma ýok, ýorýa-da Hudaý berýändir, Hudaýyň gudraty bilen bir zat ýorgutla bilen höküm üýtgeýär, onda-da akydasy harap adamlaşylar. Dogry däl gardaşym. Sen wede şu wagt men, sen. Gözläp ses berýärmizi? Şu wagt men siziň sesiňizi eşitmesem, men size jogap berip bilermi? Internet harap bolupdyr, sesiňiz eşidemakda, men näme size jogap bermeli? Gardaşym, garşy-garşy otyň, sesiňi eşitmeseň jogap bermeýän bolsa biri, o ölüp giden adamlar, o dünýede jenneti görüp ýatyrlar. Ony bizden näme habary bar? Sen Diri habarsyz çagyrmaýar. Diri hawa-da, görüp dur, sen eşden-ä. Sen näme bir ölini çagyrýaň? Bu etikatlar gaty fasyt. Täwilsiz-ä adam kafir bolşa ketýär. Täwil bilen etýär umumy türkmen il arasynda gaty ýalňyş akyda ýagny etýän işleri. Hawa şeýle. Ýagny nika barada soran doganymyzam siziň jogabyňyzy eşdensoň öz-özüne jogap beripdir. Bilmän edipdir nikany täzeleseň bolýa aslynda täzelemänem gerek ýok zat diýen bolup öz-özünden öz-özüne jogap beripdir. Ha bolýa jogaby özüne nesip etsin şo bolsa. Resul Resul diýip bir doganymyz meni alyň sorag berjek diýe sorag berjek ýaly men çykaýyn. Sen çykanda? Çykar. Ya samadım. Ýöne Resuljan, näme sen? Hadi bir ýer sorag sorapdym, mende görelim men. Niýet etýärin, namaza gelýärin, tekbir aýdýan. Assalamu aleykum. Salam. Rahmetullah berekatuh. Wa aleykum assalam. Wa rahmetullah berekatuh. Sag otyňmy? Hawa, elhamdulillah. Gowy amanlyk dogan ýagşymy? Alhamdulillah gowy. Allah sen köp şükür gowy. Gowy özüňiz? Hawa, elhamdulillah ýagşy. Jan Özüňiz sagmy? Gowy gowy. Jan jan işiň haýda? Sag bol Allah Halkyň dogrulym berýär. Neme bir soragym bar da man dogan. Seret şu arada meň doganym şu daşyna gitdi-de. Ondan şu sadaka berdi bärde çagalary maşgalasy. Ondan şonda Öň öň baran ýoldaşy meň doganymyňka ikinji durmuşy, soň oňam ikinji durmuşda. Ýöne birinji o zenanasynyň durmuşynyň öňki ýoldaşy o nemede orsmy ukraina öň baran şoňa. Hawa. Ýöne şoňa sadaka berdi ony men şübhelenýän şondan. Men özümem ýöne gatnaşdym ýöne ol. ýo aýrylan-da ol şu ýaňky öňki ýoldaşy. Hawa. Genjemiň. Hawa. Soň sadaka berdi şoňam goşdy bolýyn şoň nemesine goşdy diýip eşitdim ýöne. Soň ýöne näýdin şo bir hili şübhe döreýär-de. Hawa-da Onuň welin. eden şo nezri. Nezri şoň eden nezri näýdin şo. Tarapyň musulman bolmasa yzyndan sadaka bermegiň peýdasy ýok. Eger berjek diýip niýet edende bolsa niýetini döwmeli, bermeli däl. Şol eden nezri ýalňyş. Musulmanyň yzyndan haýyr-doga etmeklik bolýar, istigfar etmeklik bolýar, sadaka edip-de sogap bagyşlamaklyk bolýar. Bir adam eke musulman däligi belli, oň hakynda doga etmek-de dogry däl, istigfar etmek-de dogry däl, yzyndan sadaka bermek-de dogry däl bular. Haýsy bir adam etjek diýip niýet eden bolsa, niýetini döwsün, garyplara bersin, oňa bermesin. Garyplara bersin, öz musulman adamsyňa sogap diýip bagyşlasyn. Hawa ony düşündim ýöne näme halk içinde näme edilýärde ýaňky ýaly üýşürilýär halk üýşürilýär ol dogry zat asyl düşün düş akydasy zady düşünjesi dogry bolsa ony etmeýär o garyba mätäje bererdi ýöne oň düşünjesinde näme dünýewidä birazjyk ondan Ýaňky ýaly edýäler. Ondan mende özümde şübhe döreýär. Ýaňky ýaly kyn bolýar ondan. Şol ýalak. Ondan pygamberimiziň hem şo hadysy bar dämi? Şübhesiz zatdan gaçyň diýen bir hadysy bar. Berekella. Ýa Muhaddesler öz mübarek hadysy şoň hakynda şo ki eger elfazy hadysy ýadyma düşse, Da' ma ýuribuke ila ma la ýuribuke diýip. Ew kema kal. Şeke düşýän zatdan göwräňi çek, şeke düşmeýän zatdan ýaňa git diýipdir-de. Oň göwräňi şekil zatdan çekmeli. Muny ýaly zatlar diýen görüpdiň il arasynda olam muny köp bilmeýände, bilýände-de imanlary zeýif. Olar sen millet bilen dogan gardaş tutuşmaly-da sen. Etýänlemi süýjülik bilen aýdarys. Gulak assa, gulak asdy. Gulak asmasa özümiz göwrämizi çekmeli. Aý şu ejem kakam neme bolansoň birazjyk şolar bilen zat etmeli bolýada onnoň aslynda dine gezek gelende ene atanam neme etmelidä o käbir ýöne umuman soň şübhe döreýär-de bilýäňmi? Başda baransoň, soň akyl ýetirensoň onnoň şu zatlara kyn bolýar diýjek bolýan. Gaýrat ediň, eşidýäňmi? Şo zatlarda günäkär. Hawa, gaýrat ediň, kynçylyksyz bolmaz. Ene-ataň hormat-sylagy jaýynda, ýöne Hudaýdan görende-de. Wa laqad Wassaýnal insane biwalideýhi husna, Allah Tagala biz adamzady tabşyrdyk diýip ynsana ki ene-atasyna ýagşylyk etsin ýöne we in jahadake lituşrike bi şerigata ters zat etdirjek bolýar eneň-ataň günä etdirjek Hudaýa şerik getirjek Hudaýyň hökmüne şerik getirtjek şerigata ters durjak fela tuti'huma diýen etmeli däl we sahibhuma fid dunýa ma'rufa gowy ahlak bilen dolanyşyň mähriban boluň gaty söz aýtmaň Ýöne şerigata ters adam diýen etmeliler. Gewül gören jennet görmez diýipdir. Bu dogry däl hojam. Hawa, ola dogry. Hawa şeýle. Hop. Özüňizde başga işiň barmy? Aý. Başga işim ýok dogan. Baş, başga işiň barmy? Düşünmedim. Başga işiň barmy diýip, başga soragyň barmy? Hä, soragymmy? Hawa. Ýo, boldy dogan, soň. Bolýar onda. Inşallah. Sen özüň çykaga bolýarmy? Boldy. Tada bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Niýet edeňde tekbir aýtýarsyň, tekbir aýdaňda eliňi nagadar galdyrmaly diýipdir-de. We-de eliň galdyrmaklygyň hakynda namazda Hanefi mezhebiň ulamalarynyň takygyna görä üç däne hadys bar. Biri şimirende, biri muňa görä gögräk gerş, o birde şu gulaň ýumşagynyň barabaryna diýip gelýär. Gulaň ýumşagyna şeýle degirmeli diýip hadysda ýok. Başam barmak gulaň ýumşagynyň barabaryna dek gelýär. Hanefi mezhepde bolsa şol hadyslary üýşürýärler. Oşa suratynda bar ahym. Hemmesi bilelikde amal etýärler. Hany hemmesi näme etdi? Şu üç hadysy-da bilelikde amal edip, bu-da gulaň ýumşagam, hawa muňa-da görnenakda Kuran bilen. Barabarmyka, barabar dälmika? Muňa-da wes-wesesini aýyrmadan üçin şu uşaga, gulaň uşagyna degmeli. Şu suratynda şol hak etýärsiň. Eliňi galdyrýarsyň. Onsoň Hawa. Soram taýyn etdir. Hawa, şo gulaň ýumşagynyň ugrunda. Başam barmagyň uçjagazy gulaň ýumşagyň uçuna degmeklik bir göz-gösäni aýyrmadan. Ha, musulman doganlarym, 11 bolup barýar pitalar. Bir merende boldy. Men-de ýadap bardym. Hersine maňa turmalydyr. Erte möjek gürrüň berjekdim bilýäňmi? Inşallah muny ertir berärin inşallah. Ertir inşallah laýwa gelerin. Görünýäýdim bir ertir berärin inşallah. Näce inşallah boljakmy? Başda-da kän soragyň zadyň bolupdyr. Bagyşlaň hulasa. Türkmenistan hatyny okaýan okamaklygyny ýöne beter owadan däldi. Kän wagt alýar zat etýär. Hop henizek şonda bolýar kyn görmäň soragymy okymaň galdy bir zat diýip Allatag afu etsin kemçilikleri henizekçe bolýar Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.